Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistanda 77 milyard kub metrden gowrak tabii gaz öndürildi. Türkiýanyň prezidenti 3 ýurtda resmi saparda bolar. 2025-nji ýylda Türkmenistanda 3000 täze iş orny dörediler. Barcelona topary Virgil van Dijk bilen gyzyklanýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmeginde Ministrler Kabinetiniň giňişliğin meclisi geçirildi. Onu 2024-nji ýylyň jemler jemleni Watan habarlar gepleşigine belenip geçilşi ýaly Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetining başlygy Aman Muhammedow 2024-nji ýyly ýurdumyzyň ministrlikler hemde huduklaryň dolandyrýş edareler tarapyndan meýilnamalaryň ýerine ýetirilişi barada hasawat berdi. Belenişi ýaly 2024-nji ýylyň netijeleri boýunça senagat ulgamly durnukly ötüş üpçün edildi. Hususan 77 milyard 623 milyon kub metr tabii gaz, 8 milyon 279 min tonu neft çıkarıldı. 2023-nji ýyl bilen deňeşdirilen neft bitumynyň öndürilişi 10,12 götürüm, benzinin öndürilişi 4,18 götürüm, mazotuň öndürilişi 8,12 götürüm, dizel ýangaçynyň öndürilişi 6 götürüm, sementiň öndürilişi 3,5 götürüm artdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 10-13 fevral aralygynda Malaziya, Indoneziya we Pakistana resmi sapar gurar. Bu barada Türkiýanyň prezidentiniň diwanynyň aragatnaşyk müdirliginiň başlygy Fahrettin Altun habar berdi. Onuň bellemegine görä ýakynda amalga aljak saparlarda Türkiýanyň bu ýurtlar bilen iki tarapyň gatnaşyklarynyň hemme tarapyň aral maslahatlaşyljakdygyny we belli bir tasamalar arkaly hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek üçin bilelikdäki çärelerin görüljekdigini aýtdy. Hemme tarapyň strategik hyzmatdaşymyz bolan Malaziya saparyndan soň prezidenti Erdoğan Indoneziýadaky we Pakistanyň kärdeşleri bilen strategik hyzmatdaşlyk boýunça ýokary geňeşiň meclislerine başlyklyk eder. Saparlaryň dowamyny iki taraplaryň gatnaşyklaryň hukuk binýadyny bergitmek maksady bilen resmi namalaryň toplumyna gol çekleri we işowir toporlaryň wekilleri bilen duşuklary meýilleşdirilýär diýip Fahrettin Altun beledi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň giňişliğin meclisinde Türkmenistan 2025-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek we maýa goýun maksatnamasyny tasdiklamak hakynda karary gol çekdi. Bu barada Watan habarlar gepleşiginde habar berildi. Bu maksatnama laýyklykda 2025-nji ýylda jemi çerki önümiň ösüş depgini 6,13 götürümde saklamak milli ykdysadiyetimiziň pudoklaryny şeýlekem ýurdumyzyň sebitlerini durnukly ösdürmek, önümçilik kärhanalarynyň dolu güýjüne işledilmegini gazanmak, täze kärhanalary gurman hasabyna 3000-den gowrak täze iş orunlaryny döretmek, daşary sowda dolanşygynyň möçberini 20 milyard Amerikan dollaryna ýetirmek gözüňde tutulýar. Şeýlekem kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek, jemi çerki önümiň düzüminde hususy pudoň paýyny 70 ýer götürme ýetirmek, zähmet haklarynyň pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň möçberini 10 götürüm ýokurlandyrmak arkaly ilatyň gerdejilerini artdyrmak, ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmak meýilleşdirilýär. 2025-nji ýyly ýurdumyzyň ykdysadyetini maliýeleşdirmek ähli çeşmeleriniň hasabyna jemi 40 milyard manatdan gowrak maýa goýumlaryny gönükdirmek gözüňde tutulýar. Angliýanyň Liverpool toparynyň Niderlandly goragçysy Virgil van Dijk Barcelona toparynyň ünsini çekýär. Bu barada El Nacional neşri habar berýär. İspan ägerde 33 ýaşly futbolçy bilen gyzyklanýar we Niderlandly futbolçynyň Ingliz topary bilen şertnamasynyň möhleti 2025-nji ýylyň tomsyna tamamlanýar. İspan topary bu goragçyny zümne goşmak üçin ilki bilen öz düzümindäki Uruguayly goragçy Ronaldo Araujo'ny başga topara iýermegi zerur bolup durýar. Uruguayly futbolçy bilen Ingliz toporlary gyzyklanýar. Virgil van Dijk Ingliz toparynyň düzüminde şu mowsumda 32 duşlukda oýnady we bu futbolçynyň transfer bahasy 28 milyon euro deňdir. Ine mehriban müştaqlar Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.